Ösüş özgürlüğü we senen täze taryhy döwürde ýurdumyzda kiçik we orta telekeçilik gollamak boýunça giň ýerine işler amara aşyrylýar. Ýurdumyzyň hususy telekeçileri daşary ýurtlaryna getirilen haritlaryň ornuny tutýan, hemem eksportda niýetlenen önümlerini önümçiligine giňeldiýärler. Bu urda öňde barjy ornuň birini eýleýän Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesining hemde Senagatçylar we Telekeçiler Partiýasynyň agzasy bolan täze ay harit nyşanly kandidator önümlerini önerýän kärhanasyna da ýetip gelýän bayramçylyklary, zähmet sowgatlar we uly üstünlikler bilen garşylamagy işeň taýýarlyk görülýär. Bu ýerde durly görnüşli süýji we kökü önümlerini şelekem, şoly önümleri gaplamagy niýetlenen bölümlerde işleri innovasiýon esasy alınıp barylýar. Dörbap kärhana 2 döwümden ibaret bolup, oňa kandidator önümlerini önerýän bölüminiň kuwatlygy geje ýylyň dowamyna 160 tonna önüm öndürmäge niýetlenendir. Ikinji bölümiň önümçilik kuwaty bolsa sagatda 7000 şertli gaba barabardyr. Öňde barjy tehnologiýalar bilen enjamlaşdyran kärhananyň işe girdilmegi bilen bu ýerde täze iş orunlarynyň 300-den gowragynyň dürdülenini bellemek gerek. Bugünkü gün kärhanada 2000-den gowrak adam zähmet çekýär. Işleň esasy bölegi sanly tehnologiýalaryň peýdalanmagy arkaly awtomatlaşdyrylan görnüşde alınıp barilyp, zähmet hemde howpsuzlyk hadalary bir jaýa edilýär. Täze ay harit nyşany kandidator önümlerini önerýän kärhanada häzirki wagtda köküdir keksden 150 görnüşi, süýjüleň we şokoladlaň 50 görnüşi taýýarlanýar. Olara göze uly gaplara gaplanyp, ýurdumyzyň ähli sebetlerindäki bazarlarda hemde dükanlarda alyjylara hödürlenýär. Tejribeli telekeçiler haritlaryny eksportyny artdyrmaga da uly ähmiýet berýär. Häzirki wagtda täze ay harit nyşanly kandidator önümleri Özbegistana, Täjikistana, Azerbaýjana, Gyrgyz Respublikasyna, Russiýa, Owganystana, Ýemene, Iraga, Gruziýa, Hytaýa, Mongoliýa, Birleşen Arap Emirliklaryna eksport edilýär. Geçen ýyllardaky görkezler bilen deňeşlerinde eksport edilen haritlaryň sanyny barha artýanlygy kärhananyň täze üstünlikleri amtylýanyny tasdiqlaýar. Ýurdumyzyň ähli kandidator kärhanalary üçin örenji gaýpkary döwrüň golaýlayan günlerini, ýagny halkara beýtaraplyk günüň bosawasyny, hemde täze ýyl bayramyna taýýarlyk görülýän günlerde täze ay harit nyşanly kandidator önümlerini önerýän kärhanada hem işleri güýçli diýip gynna alınıp barylýar. Täze öňürlük başynyň önümleri ýetip gelýän bayramçylyklary öz boşa sowgat bolup kärhanada öňürleýän süýjülükleň sanawynyň üstüne ýetirdi. Täze ay harit nyşany kandidator önümlerini önerýän kärhananyň işleri düredilýän mümkinçilikler üçin gahrman arkadamda hemde arkadagy gahrman serdarmyda hoşallyklaryny beýan edýärler.